Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. Söýgüýüniň derdine hormat goýmaly. Şo dert bilen öňär tämiz duýgymyz. Biz ilmidam hesret çekip söýmeli. Diýýän bolsa şo hesreti söýgüýmiz. Bayram ağa, salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bana iş ana gerekti. Salamu aleyküm. İnim gurgun mu? İşan ağa oyundadır. He, mal getirdim şonu verecek. Bol yata vur. Sarza, hani gel kömekleş. Hani biz hani numaradan Ali. İşan ağa uydumdur. Ova. İşan ağa bayram ağa geldi. O şu vaxt namazını kapalı. Gat o. İşan ağa salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Olmuyor elim. Bayram öde delin ne? Kudaya şükür. Geç bakalım. İşlersin la. İyiliktir de hem. İyilik işan ağa, iyilik. Oğlum okur diye. Ne bir de tadak için aydıran canlı. Mal getiripsin. Koyup git. Yine sadakanı köpün işin vakti vermeli var. İşan ağa. Siz bize yakın adam. Biz size ulu hormat koyar. Şoň üçin mene gün sizin ýanynda öýleýän. Sadakany haçan ýeteňiz berýär. Ýönüş oglum ykbalar men demesin näherne. Dogadylyk edin işana. Men diýenme bolmady. Allah'dan näşkur bolmak ayıp bor. Sen hasretine düşmeýän. Howamyzdan bossan ýerde durmuşy çykaranlardan soň sen özüňe ýer tapmadyň. Her nämede bolsa akbalyňdan närazy bolma. Men sana şuna aýdyn oglum. Maňlaya ýazylan ýazgytdan heni çykan adam ýokdur. Ýüregiňi ýakyp ot ýalyn bolup ýörmedi, geçeni geçdi bil. Indi hiç daha ütgüdüp bolmajaklığını sana da düşünürse wagt bolandyr. Allah'dan razı bol. Yaradan ýadygyna şükürdir. Siz meni çağırtdan tanıyanız. Başta öýlenip bilmen köp bezdim. Söýgüm özledim. Ahyrı söýgüm tapam soňam. Ondan jyda düşdüm. Näçe ýyl geçse de
Men bir çıkartırdım hiç eksiltip bilemok İşan ağa. Bossan ýyzgam hasret senkiden ýeňil bolmady. O adamlar oň toýunnaky bolşuny atlap häli häzirem gurrunly diýerler. Havarım var İşan ağa. Allah ýüregiňe giňlik bersin näherine. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا Bossan, durayak çeksene. Kıssanmasana biz yokban guruluşmeli. İkimizden kupandı çödüler ahir Bossan. Haýyş edýän, gün ýaşansaň Çınaryň ýanyna duşşarla bolýarmy? Bilmedim de. Men sana garaşarym. Bossan. Bolsan oýy. İl bu görse näme diýer? Bolýa garaşmyn geler. Yokman bergin men sana garaşarym Bossan. Beni başla bayram. Mene hiç daha düşünýänlerdirin Bossan. Sana näme boldy? Sen näme üçin menden ýüzüňe urýan? Beni bahar bir sana vermezler. Baharda iýem öýde gurrun boldy. Sen ýekeje razy diýen sözüň üçin men özüm odatmaga taýynlaryn Bossan. Sen meň ömrümiň manysyň. Sensiz bu dünýä men gözüme görnenok. Haýyş edýän aglaman goý. Sen ağlasaň men ýüregim para bolýar. Men seni hiç kime bermem. Yok. Biz biri-birimiz söýýäs. Sen diňe men üçin ýaradylan. Eger sen häzir gidäýseň, ömür düýdüp bolmajak ýalňyşlyk edersiň Bossan. Gitme. Meni sen söýýän. Ýene tamdan geçibilmen ahir. Bolmasa gaçaly. Şeker edip ýaşar. O ýerde söýgümde garşy çykan tapylmaz. Men sana hiç düşünüp bilemok Bossan. Näme ýaýdanýan? Bu ýerde diňe ikimizden ykbalymyz barady gurrunly diýe ahiri. Şu wagt biz diňe öz bagtymyz üçin görüşmeli. Öz söýgüýimizi goramaly. Men sensiz bu durmuşy hiç gödegine getirip bilemok. Men seni söýýän Bossan. Sen maňa ananmaly. Galan zatlar ýatdan çykarmaly. Biz bagtly bolarys. Han maňa seret. Men sensiz ýaşap bilmem. Men seni söýýän Bossan. Edenki bolmaz. Näme üçin bolmaz Bossan? Haýyş edýän dur gitme. Yalvarýan Bossan. Biz biri-birimiz söýýäs ahiri. Men seni ýitiresim gelenok. Bayram. Sen näme üçin maňa beýle ejir çekdirýän Bossan gitme. Ejimle urlaşyp Bossan. belki bir alaçy tapylar. Eger sen ýadyr gidäýseň Bossan. Biz hiç haçan görüşüp bilmeris.
Bizim obamızda bir çınar var. O çınara biz aşıklar çınar diye. Her bir aşık bolon durmuş kurmadan odur. Hükman şul çınarın yanına barıp yağıştan yağışı arzu dilek ediyorlar. Menem dilek edipdim. Kaka, şehre ediyen kulağımıza geliyor. Anıdır oğlum. Sana bir seyredeyim. Yürü hani. Hey oğlum. Yaşın ululukça ömrün hakta köp pikir ediyen. Ondan geçen günün her bir purfatını yatlap, ondan mani çıkaracak oluyor. Ödüğünü doğru verip, durmuşundan razıyım diye. Sana da halal haram sayırarsa vakt olunur oğlum. Oy sen taylap alın. Pek arası yolun. Sana bağ getirsin oğlum. Onun ne mi? Sağaman var. Hani gel oğlum ben seni bağırma bakayım. Sağ ol kaka. Sağaman var. Sağlıklı olur şöyle. Yorun hak olsun. Neyem şu saklandınız? Kim var anırdı? Sıran yaklanın lan. Bağışlan alıp barcılarımız biraz giyecek alyalar. İyidin devam ediversek olmaz mı ka? Devam ediverin. Yönenini saklanmayacak olun. Ahırını sel göreli. Kıyımlar değilsem oğudan. Biliyen.
Yerin hepdi. Diýfen owadan gyýz. Perizat. Yerini näme etsem diýýäň? Men o gyýda aşyk boldum. Men oň bilen hökman şuň gürleşäýmeli. Ýöne biziň çykyşymyz bar. Eşiklerimiz çarşyp ýetişmesek, mollum bize gyýgyrar. Sen gowsy gyslanmasan anadar. Ha? Biz näçe gün bäri şöýre gatnap ýörüz. Bir hepde bolanlar. Görýärmi? Bir hepde. Amen mosyhini dogydyň. Adynan bilemek. Şuny bilmeseň ertir bilersiň. Yok. Men ökman şogy bilen şuň gürleşäýmeli. Sen näme çek bolýan? Ýuwaş. Berde yok. A belki o yerdedir. Sen aklyňy ýetýär böreýän, dursana ho. Durho, beýdip gyý bilen tanyşyp bolmaz. Başga nädip tanyşyp bolýar? Wagt ýok, oňuň san çykalgasy bar. Wagt tapda şolaň bir ýerini men üçin. Men taparym sana. Sen bir ýerik näme üçin geleniňi bir bilýärmi? Bu ýere biz gyý bilen tanyşylyk açmak üçin däli, talipleň arasynda geçiljek ýarşda sport eşiklerini görkezmek üçin geldik. Sen ýadyndan çykaraýdyň oýdy. Ýadymdala. Ýönüşde atlar maňa ýatlatmak hökmandy. Goňuň alma dost. Men muny aýtmasam biz häzir gepe galar. Ýer bolýa. Sen diýeniň bolsun gideli. Ýür. Ogy çykyşymyzdan soň göräýär. Oň bilen tanyşylyk açmak üçin hökman wagt tapylar. Sen arkaýyn bolsana. Men sana aýtdyma? Ananay, şeýlemi? Çınar. Yeri? Nuryny gördüňmi? Çınar. Yeri? Nuryny gördüňmi? Hawa, Nuryny gördüm. Oňa aýtma zatlar aýtdyňmy? Men oňa hiç zat aýtmadym. Oň ýanyna cennet bolan soň, düşünýärmi? Cennet bolan soň? Sen aýtýanyň näme? Yergeňler ýal näme? Baram soň gürleşik aýtmaly ekeningde. Cennet bilen duranyna näme? Olar ýöne duranokdylar da. Olaň borçlaryny görüp meňe dilim tutuldy. Sen mi dama gepip çeşirip aýtmany gowurýan? Nur beýle olanlardan näle? Olar ýedim görüp gaýtjak. Dur gitme Çınar. Biziň entek çykyşymyz bar ahyry. Meni bağışla. Son görüşürüz.
Çınar, sen bize yanlış düşündün. Haýyş etýän Men seni gagarlanma. gatowy düşündim. Seni göresim gelen ok. Bu Dursana. günüme koy. Çınar, haýyş etýän Bana dursana. elim tegirme. Seni göresim gelen ok. Bu näme boldy oy? Bu ýerde näme bolup geçýän düşündirjek barmy maňa? Kim maraňyrdy? Hany guramaçy? Nämeleň bolýany özüm hem düşünemok, bir başgagaýly gabolly. Sebäbini bilin de ýerim dowam edin. Bolýa, täzeden başlaýap, ýörüň. Çınar. Çınar, han dursana gürleşelli. Haýyş edýän. Sen meni öz günüme koy. Halyýan gyzyň barka. Men sen nämeňe gerek? Han dursana. Şeýip gahar eder ýal bu ýerde näme boldy? Çekeliňi. Inni men golaymy geleymi? Düşündüňmi? Çınar, cennet bilen aramda hiç tat ýok, bolubam bilmez. Men diňe sen söýýän haýyş etýän nanay maňa. Ay koysana. Çınar. Çınar, han dur. Düşünşelli. Men seni dinläsim gelen ok. Han dursana. Ýertiň öňünde men näme günämmi? Men diň isleýän dagyndan alçy bilen. Elime men taňa. Çekeliňi. Ýöne men boynuma beýle günän ýükleme. Sen elime Gyýdan ýylyň aýyrsana. Agyrjan diýe. Senki näme? Han dursana. Gyýtsaň meni gürleşeti gelenak. Ony öz gününe goýsaň gowy. Oňalada saňa garmandyr. Öňüme böget doljak golaýma, düşündiňmi? Çekeliňi. Sen bilen soň düşünşär. Dursana. Bar ýok bolsanay. Çınar, haýyş etýän. Sen men beýle ýagdaýda goýup gitmellerdim. Häzir men sen bilen gürleşip biljekler. Ertir gürleşert bolýarmy? Sag bol. Saňa özüm jaň eder. Bolýar. Näme boldy? Eýilikmi? Gidelim. O näme-du? Sen ýene bir sapar men öňüme böget bolsaň, eýgili garaşma, düşündiňmi? Sen bir ýaşygydyň söýgüsiniň arasyna girip, oň göwüne degipsiň. Bu gowy däl ahyry. Gyýdan söýmeýe. Sen onu nerden bilýän? Gyýlyň muň oýny bar. Belkim o gyýdyň öýe şonu isleýändir. Belkim oýun edýändir. Ýok, ýok. O gyýdy oň ýaly oýlardan daşda bolmaly. O diýsen arassa. Näzik. Daňşymaly ýaly tämiz. Adam Çınar. Men o gyýdyň adyny eşdimden. Obamyzdaky aşyklar Çınar gödüňme geldi duruverdi. Bu duşçuk ýöne bolmaly. Men o gyýdy göresim gelýär. Men saňa bir zat ýatladyň. Gyýy süýüp, ondan ýanaýmagyn. Süýgüden ýananlar ömrüni akmarly geçirýändirler. Berk ýadymda sakla.
Şoň üçinem göreniň aşyk bolup bermän, ilki ogydy ýagş tarafdan gowy gordy. Bolýanmy? Men gitdim. Hijrak geler. Süýgüden yananlar ömürlerini ahmyrly geçirýändirler. Bu sözleriň manysy bilen men tanış. Nadarjan? An maňa teret. Sen näme ýene uruşdyňmy? An bäriň wak. Diýan ýok, men olaryň ahlysyny ýeňärn. Han ýörmen bilen. Mira, Barаңdy bilersin, ýör. kaka, näçin adamlar sana sevgisindan ýanan diýýärler? Kim diýär? Diýýärler da. Goý diýsinler. Men olaň aglaryny baglap bilmene. Turhany, Ýöne kaka, ejeme öýlenmezeniň obamyzda bossana atlygy söýpsiň, onu sana bermänlerler. Bu dogrymy? bilýän bolsaň torap nemeçi? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha da doğru düşün. Men kimi näil söýenem bolsam, ejeňe bolan hormatymy has ýokurdur. Onu men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şo hakda gep bodama. Ýogsa da sana bu gepler kim çağılar aýtdymy? Şoň üçin ýene bolarly urşýan şeýlemi? Durdugaraň ogly, sen kakaň söýgden ýanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Ziyan ya oğlum, ziyan yok. Ine wagt gelir hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýen diýdirip bolmaz. Söýgü söýdi mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşündirip bolmaz oğlum. Ine wagt gelir hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gidelim oğlum, ýür. Ondan diýen Turhany, Ýöne kaka, ejeme öýlenmezeniň obamyzda bossana atlygy söýpsiň, onu sana bermänlerler. Bu dogrymy? bilýän bolsaň torap nemeçi? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha da doğru düşün. Men kimi näil söýenem bolsam, ejeňe bolan hormatymy has ýokurdur. Onu men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şo hakda gep bodama. Ýogsa da sana bu gepler kim çağılar aýtdymy? Şoň üçin ýene bolarly urşýan şeýlemi? Durdugaraň ogly, sen kakaň söýgden ýanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Ziyan ya oğlum, ziyan yok. Ine wagt gelir hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýen diýdirip bolmaz. Söýgü söýdi mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşündirip bolmaz oğlum. Ine wagt gelir hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gidelim oğlum, ýür. Ondan diýen aýdan köp bolar oğlum. Her bir aýdyryň gep üçin gören bilen urşup görmeliler. Men sen durmuşda bagty bolmagy isleýän. Şoň üçinem elimde bar nedär. Sen maňa düşünýändiňmi oğlum? Cuma sağlıkmı? Bayram ağa. Salam Barma. aleykum. Antalamet. Salam jigin. Ine taňa şäher. Gaty gowy. Özüň halifalyk etdi, geljekde ufak turgun et geçtir. Bolýa. Bar. Ýür jigin. Ýür. Men seni ustaz turgan et geçtirer. Ýöne sen men bir aýdan 2 gaýtalatmaly bersin. Han şu ýerge bir sapar gurup gör. Bolýan ekene. Sen şu ýerde dur, men häzir gelen. Kaka, men ullansam söýgden ýanman.
Näme diýen oglum? Men özüme söýden ýanan diýdirmem. Belki sen diýeniň bolsun oglum. İşlenenler. Görýän urgular erbetler. Sen bar oglanyny çagyr, sen aýdan geçirip koy. Berdiýip, mana bärik gel. Salam aleyküm. Salam. Ören gowy. Urgulagyny gördüm, hiç neneň däl. Ýöne sen şu tarapdaky urgulagyňda kemçiliklerini gördüm. Şu ýeri urbakaly. Batra. Ýene gaýtala. Batra urdy ýan. Baklan. Görýänmi ine öz ýalňyşýan ýerini? Şu ikaralyk gorugsyz galýa. Sen şoňa düşünýänmi? Köprek turganlar. Doğrudyňmy? Assalamu alaykum Dr. Salih. Wa alaykum assalam. Saglyqmy? Oglanyň ýagdaýyny biläýsek. Nadarmy? Howulu, urgulary hiç neneň däl. Ýagdaýyny bilerdik. Bolýa. Hanonny başla Bolýa. berdiler. Al şunu, sakla. Hani? Onu şeyle häzir. Öýdary güýçliýiň şeňi ýöne ýödüňde arym salman. Düşünýän. Biraz wagtdan soň men boşýan. Hiç erik gitmän maňa garaşyň. Men häzir barýan. Bolýa, sag bol. Yedin. Ören gowy. Molledin. Bes. İkisinem ýarşa goşalyň. Gaty gowy. Çınar şu ýerdemi? O şu ýerde. Men onu öz gözüm bilen gördüm. Indi bir keçini tutmady bolýala. Gulal. Gülü özüň götürecekmi? Sen ne durdun? Şeýsa gowy bar. Men gowy şu ýerde garaşaýynla. Bolýa. Sen bärde bolay. Ol oglun seň ýanyna gelýän däldirdi. Duydansız geläýdim. Diýen ýok. Ine sen gowy görýän güllüň aldyp. Haradyňmy? Sag bol. Ikimiz gurlaşmaly. Haşet ýany ýok diýme. Garaşanna men gelerim. Öýde ýazyljagy meňde ha? Ýazylmaly gitjek ýer diýerim. Şey diýsene. Onda gerek saatlar sarga ber. Özüňem şu ýerde bolay. Bolýa, eýlenmän gelersiň de.
O kaka. Men şu wagt Çınar'ın ýanyna. Alet etme, men öýdüm bararym. Bolýa kaka. Sen şu ýerde bola. Ine de geldik. Getirenine sağ ol. Tak doğuş olayım oğluna. Bolya sağ ol. Bolya dinle ya. Wagt tapda aýlan. Ine maşyna uşak boldy. Yer näýdi? Habarlaşyp bildingmi? Habarlaşyp bildim. Gidýär. Çanar, men taňa tawga darlym. Ine Ferhat. Yaradı mı? Oy, o gadança. Bu sowudy men saňa saýlap keçip aldım. Teňe onu yarajany bilýärdim. Başlan. Siz bile şok gürleşmez ki. Ne beýle korkalaýdymla. Barda gürleşeý. Menlik näme urun wakan bilen, sen biraz garaş, men häzir gelýär. Salam mıyla? Salam. O mu ýagdaýlaň? Gowy. Nazar biz bärde. Yerleşdiňizmi? Han begli ýoga. Beýlimi? Onsuz başlap bolmada. Beýli bir tanymdan geler-de. Ýene ökülen olaýma. Yer bolýar, soňurlaşar. Men taňa jan eder. Ine men geldim. İçiň ysbady gerek. Men taňa düşünüp bilenmek. Sen men göwnümi tapmak üçin maňa gül berýän sowga edýän. O weýdiň göwnümi tapmak üçin näme edýäň? O gatşa diýen görmýär. Biz ýöne uruluşdyk. İkimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Edýäň o gatşa diýen görmýär. Biz ýöne uruluşdyk. İkimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Şular ýaly ýalan boş herlerinden inni ýatadym meni. Sen nere jagatja? Alo, sen uzakdamy? Men barýan. Men kakam bilen sen kakam eýän guruluşyp durlar. Mesele çödülen. Ýeri sen bu näme diýdiň modi? Sana öýlenmäge maňa iki tarapdanam razylyk bar diýdim. Sen basym men gelin bolarsyň. Şoň üçin şu wagtdan men diýenim bilen, aýdanym bilen bolmaly bolsam. Androli? Men razylygyň barada sen pikir etdiňmi? Men hiç wagt sen geliniň bolmak. Ýerine kirişmäň bet etsene. Kejiňe tutup ýürege düşdüm. Çydaryn nimene takat kalmady. Bet edimni. Hani ýür? Eliň çek, maňa diýme. Çynarhan bet et diýen men taňa. Bagşlan araňyza goşulmalym diýelim moli. Han dursana Çınar. Sen nere barýan guruluşmaly? Han dur. Siz geç berin. Sen sen bolşuň näle eliň aýyr. Eliň aýyr diýen men taňa. Görýän onu sen öýt hetdiň biljekdän o. Wagty saat 7. Sen näme dawaty edýäň o? Sen goşulma. Ýokman gelgen. Ýoksa men seni barbyr tapar. Gatar kyn bol.
Ol göğe başını kaldırıp, appak bulutluň arasynda odan bir gyzyň özüne garap duranyny görüpdi. Gyz iki elini uzatyp Gulamy öz ýanyna çagyrypdyr. Emma Gulam näler gyzyň ýanyna barasy gelse-de baryp bilmendir. Anha şu riwayatyň üstü bilen nushawy edebiýatymyzyň ýazyjylary insanyň içki dünýäsini çuňur, açyk görkezmegi başarýarlar. Şu günkü talipler diňe bir öz geljekki hünärleri bilen näle, durmuşyň ähli ugurlary bilen gyzyklanmaly. Siz maňa düşünýäňizmi talipler? Aýdym bilen, saz bilen, edebiýat bilen, sunwat bilen näme üçin aýdym saz bilen köprek gyzyklanaňyz? Bağışlan Gülşad Öwedowna. Maňa nazar berdiýiş gerekdi. Durdy Salih üç görýäňiz tapak gidip dur. Gülşad Öwedowna, bu gyssagly tapşyryk. Yer bolýa. Nadar. Ýarşa gatnaşýan ekeniň, berekilla. Saňa üstünlük arzu edýän, ýöne tapaklaňy gowşadalmagyň. Bir hemmeňizi degişli. Geçen emmi ýatdan çykaraýmaň. Inniki tapaga çenli gowja taýýarlyk görüň. Sonra jokdurun. Hemmeňiz boş, sag bolun. Bolýa, düşündim. Onu sen häzir inim bilen bile gidiverirsin, bolýa? Men sen oýadym barar. Bolýa. Oglanlar, ýanaşdyňyzmy? Wa aleykum assalam. Menem inim bilen bile gelýändirin. Assalamu aleykum. Garwany öp geldiňmi? Gelendirin. Enem ýarşagat naşaňdamy? Netip bol. Gatgow. Üstünlük emraň boldum. Sag bolun. Şu sabarky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçirecek ýarşa ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin köp sag bolun. Ine şüberdi ýa saat nişanlaryň sanyny. Ýöne şu ýadga görä ýarş geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklim oglallary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. Goý ýarşa köprek adamlar gatnaşdylar. Halkary geçiriljek ýarşlar entek öňümizde. Gidiverirsin, bolýa? Men sen oýadym barar. Bolýa. Oglallar, ýanaşdyňyzmy? Wa aleykum assalam. Menem inim bilen bile gelýändirin. Assalamu aleykum. Garwany öp geldiňmi? Gelendirin. Enem ýarşagat naşaňdamy? Netip bol. Gatgow. Üstünlük emraň boldum. Sag bolun. Şu sabarky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçiriljek ýarşa ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin köp sag bolun. Ine şüberdi ýa saat nişanlaryň sanyny. Ýöne şu ýadga görä ýarş geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklim oglallary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. Goý ýarşa köprek adamlar gatnaşdylar. Halkary geçiriljek ýarşlar entek öňümizde. Keçip salap almaklyk biziň ýetagy borjumyz bolup durýar. Şoň üçin ilki öz aramyzda ul bolmadyk ýerde ýarş durarys. Soňmurda onu uludan tutarys. Bir ýerde maksat ogullar bilen tanyşyp, olaň ukyny barlap görmeli. Ýeri Guramaşyk ýadamyz nähili. İşleňiz şu wagt hiçnenengdäl taýýarlyk ýokary derejede alınıp barlýar. Geçiriljek ýarşa diňe bir paýtagtymyzyň sport ustaatlarynyň gatnaşmaklary bilen hem elbetde şäklenemzok. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeginiň ustaat türünden gatnaşmaklaryna ähli mümkinçilikleri döredýär. Ýarşyň guramaçylyk işlerine ýakynan kömek etjekler emazalyn. Ha, şolaň biri tanyş bolun Goçmurat. Bilýäňiz näme? Elias Turdyç. Elbetde bir ýarşa menem öz goşandymy goşasyň gele. Ýöne esasy zat bir ýarşda inim baýyljanyň ýeňiş kazanmaklygy men üçin ululakan bagtlar. Gatgow. Üstünlük arzu edýän. Ýöne baýla garşy sapdyňyzmy? Dursalyk. Ine şu ýerde garaşyp dur. Çağır. Siz oturaýın. Ine ol. Tuvalama. Bolýa. Şu wagt tüs öz güýjüňiz synak görmegiň wagty da.
Bizim ýokary hukum mekdebiniň awryny gorajak pelwan ýigit ana şu bolýarda. Muň ukybyny görmän bir zat diýiljek däl. Ýöne maslahatlaşyp taýlap geçenmezden şu ýigidi. Men garşy däl. Ona näme? Sülgärdi bolýan. Sağol. San köle geçekdirin. Sağol. Mutaqala däme o. Bar ýa-da meydançada garaşan. Ýür gideli. Adı sana uyuran oğullarımın ählisi ýyglandyr. Men hemmeti bilen aýratylykda tanışyk. Hemmäňizem gelin. Senin netijenmel has bir kirak durmaly bolsun. Salallar. Bilýän näme bali? Senin taýýarlygyň öňküňden hem has güýçlendirmeli bolsun. Orguýyň dogruny şana dekin bolýarmy? Men sana düşündim agam. Aýtşyň ýaly bar, arkym bolay. O berekella. Garnaşlamydan gelipdir. Salam. Han bir görüşün. Baýjan gurgunmasan şükür ýaşy. Baýjan sen sınary gurut. Bolýar. Durdu. Çınarjan geldi. Sen gayret etdi. Çınar gelip son gelay. Bolýar, habarlaşalım. Bolýar. Sağa manlarjy. Ya sağa Nämetden boldy? Näme janyňdan ýerdiňmi? Ya walla gaty gorkuzyň ay. Şuňa da düşünen bir şey ulug saklanar. Nire böyle beslenýär? Toya var ya. Toya var ya. Bizem gitsek bolmam ka toya. İslesen alıp gidaýaryn. Kimler toya diýär? Sana kim bolan näme? Onu ýa kim bolan näme? Mollymyz Durdy Salihowicz öz maşgalarynyň adyndan toya gül çemenini ertmegi haýyş edipdir. Onha annem ýek köýde toya var ya. Siz näme arkadan nursunuz? Geyiniň da toya gitjek bolsaňyz. Hey! Men toy penjegim nire aýtyrmollyka? Belki altynam çağırar. Ulu olsa ise kuwa gordy. Toya köp bolup barsak, bir hil bolmazmy? Wagt toyu köplük bolup barlýardy. Toyun ýagdaýyny menden soraň. Bolma bolmasa sen gözüň salyp görnýärler. Saňa näme boldy? Men şuň duşugmady. Barmatama gorkak hata ederler. Bartamam toydan aljak. Kim olar? Onu bilmek saň hükman ne? Duşuk saat näçe gurlaşyldy? Kim olar? Onu bilmek saň hükman ne? Duşuk saat näçe gurlaşyldy? Men ýeda barmalym. Ýerden mi ýa-da akşam? Ine şonu anyklamandyr. Ine saňa tutaryk bakana. Olar ýerden geldik diýse sen akşam bardym diýi. Eger akşam diýseler, sen ýerden bardym diýersiň. Onsoň nazar, biz hiç kime gep düşündirmäge boşlýar ahry. Mene taýýar, han gitmeýäsmi? Sen gowsa altajaň etsene. Toýu ulagly üsse gowy gordy. Bor onu men aşakda garaşaýdy. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Toyumuz Sağ olsun. olun. Ne bu Gülçemeni Durdy Salihowicz verdi. Gören oğlum. Gelin geçin. Geçin oğlum. Ben doğa topladım. Geçin kadın mehmanı. Salamu Geçin. Toy taşanmadan başına çağırıyor.
Boşmurad'ın gelen ýaly. Durgun nenejemden döwlet oşugyny tutulýan toýda hoş gördük. Gelin, geçin, iyi bir oturun. Osman iyi de kalma. Bardım. Görüm. Boşmurad tağaman geldiňiz mi? Daha şükür. Hala nedi? Toyun mutlu olsun. Ha, Taňyr ýalkatyn geçirelim. Salam aleyküm. Sağ olun, sağ olun. Hani yürüm. Yürüm. Yine şu şaatlı gününü biz şungur hormatlayan Amanyllagymyň Durgun aýdamyň ogly Döwran Can bilen onuň ýan ýoldaşy boljak. Göwher beýleminiň toýun toýlaýar. Bir ýaşlara bagly maşgala durmuşy büyük ýüregimden arzu edýär. Yine toýumyň iň bir kolgunlardy pırgotlarym geçip etdi. Hemmämiziň yerimizden turup el çarpıp bizim ýaşadynjalarymyzy ulu şowhun bilen garşanmaňyzy arz edýärin. Şaylanyp sürmeli göz bilin gaşy çerenemin diýär näzip bakışy dostlaryň hayrandy tawus basışy zara men sözleriň zara dilelim şiman nädi Muňa terede yerin heşek durjak mı? He? Muňa deglerden okuýa goýdýan. Bolýar. Onu araşýar. Hormatly adamlar, bagşymyda köp tawakyny aýdýatsa, toýumydym dogam edýär. Hemmäňiz ýeriniňe geçip, iý içip, bu açaýyp agşamy ýaşamyda bag tardyp etmeňizi aýşa edýän. Salam, Çınar. Salam. Sen mi yere edip düşdün? Menem edil sen ýaly toýa geldim.
Çınar, men seni bu yerde görörünü etmeyendim. şu wagt öz gözüm anama seni görýän, sen bilen gürleşýän. Men sana duşalym märi diňe sen hakda oýlanýar. Men ýüregim diňe sen diýip urýar. Diňe sen diýip Çınar. Her çağalar alar da gönlüye taraf uğrar. Yer bolýala dursun oho gussa vermedi. Yine de hemmemiz cemleniştik. Şu gün bostany öz yanımdan ayırman. Bar sizin diýeniňiz bolsun. Hani gyýdyn ýerde? Çınarjan şu yerlerde bolmaly. Toy bilen mol berdi. Bilerek bol ver. Bolya. Onu toydan soň ne pezamalýasa gön öýügrýat. Maňa bakany tapma. Yandırma lelem Türkmen gödeli divana koyma lelem geregin Çınar. Çınar. Dur. Kim var yanında? Hiç kim. Seni icim çağırıyor. Çaltırak var. Toyumuz kutlu olsun ategeneler. Toyumuz kutlu olsun kızın sonalar. Dostlarım kimliği toyda Dur, tananır. gitme. Toy şekilli. Çınar. Kavun gerçekler. Bizikimiz yine de gürleşmeli. Haýyş edýän ýok diýme. Bizikimiz näme hakda gürleşmeli? Bilemok. İkimiz hakda. Çınar. Haýyş edýän. Ine şunu yanında sakla. Yöni sen can etmenin. Özüm can ederim. Bolýam. Ağladım menin yandırma lelem Türkmen gödeli saçını açıp dökürdün sen döşüme lelem düşünürdün eden iyisine yalan vadaları bir vasına indi neyleyin Türkmen gödeli saçını açıp dökürdün sen döşüme lelem düşünürdün eden iyisine yalan vadaları bir vasına indi neyleyin Türkmen gödeli. Çepin bile, çepin bile, çepin bile. Al bile duvara. Allah. Hemen yürüm atıp uçacağım. Kan bile borun ya. Çepin bile. Onu gürleşmezgen men karşılaşmam çoğalayım. Bolýarmy? Yer bolýamyny taklamaýsan görüşür. Bary bereli. Bereket edin diyen men size berkirak. Berkirak işte. Kan bile duvara. Her bolya hanin metil bolyalyk. O mu? Bir tayyar mı? Ha? Oğlum hani beri gelin. Geliverik men oğlum kömekleşeýin. Näme diýsene? Köprek hücum etmeli. Urugulaňy görözüm gelýär. Sen maňa düşündiňmi? Sen onu başlalyň. Dur Salih, onu men ýöreýin. Sen sağ ol. Sağ ol. Ýaşa taýar. Bolýar. Hadi dur, saklan. Rahat çekil. Yerin hem oldu? Ha? Sen burada düşünýän yertir yarış başlanýar. Näme geçdin de arkaýyň oturuverdin de? Men sana diýen, düşünýän yertir, sen üçin aýgytlaýjy eşdänmi? İç gargalanmış, yeňilip maskara bordun. Näme oturdun? Men sana näme oturdun diýen, näme üçin telefona üntüňi berýän? Yani edenini edivermeli ödýänmi? Ya yarışda karşılaştın, ödüňde näçe edýän ödýänmi? Bağışlaň Murat Zarewç. Men şu wagt möhüm jaga garaşýadym. Mene indi gaýtalaman. Madar,
Häzir gaýraty galýandy, türgünleşýär. Sen düşünýän bu ýarışda bir ýeňmeli. Sen hökman ýeňäýmeli. Başga bagana gerek gäl. Nazar, bu näme etdiň boldy? An ýanyma gel. Näme boldy? Men düşünýän. Belki aladan bardyr. Ýöne ýarşyň öňýany alada bolmalylar. Sen maňa düşünensiňmi? Düşündüm. Seret men ýüzüň kadar daýma. Barany. Bar, taýarlyk gör. Onu bile giderse. Bolya. Men sana garaşarım, bolma. Bolya ulanı daýar. Ha, ulanı salykmy? Olmaýady. Sen habaryň barmy? Habarly. Dostum Halifadan käýänçe. Häzir guruluşy. Dokrat, salam goýmaýaly. Salam. Gero, saňa näme boldy? Ha? Görene urrun boldun-la. Suwjady şekli. Bolya guýar. Negli, şowurrun mudaýat üçünde galýandyr o. Bor, o barady kim naqşam guruluşar. Dost, men sana bir zat aýtjak. Sana ulu ony medilýänligini unutma. Oğlullaram, halifalaram sana gaty bil baglaýarlar. Sen şoňa düşünmeň gerek. Seret jaň gelýän ýaly. Jaň gelýär? Hani? Bu Çınar. Alo, Çınar. Salam. Howa bu men, Nazar. Eşitýän aýdy ber. Gowy ýagşymy ýagdaýlaň? Nesip bolsa, ertir ýarşyň geçek ýerindemi? Hökman bararyn. Men sana garaşaryn. Bağışla meni. Bu at men sen bilen uzak guruluşylmyn. Şu ýerde görüşýärdi. Belki men sana ýene de öwrünşäň eder. Nahar taýyn goýberenmi? Kıyın nerede? Çağırayım mı? Bar çağır. Çınar. Çınar. Kakın çağırıyor. Kim bile uğraştım? Hiç kim bile? Yur nahar yeli. Yur. Ece, men iştem yok. Yemesen olmadan. Ha, kıydım, geldin mi? Gelen olsan, iyi içi otur. Ejen sana gowy naharına mişiripdir. Ýarş görmäge gidersin. Algydım, iyi. Ağaň baýlady, barjakdyryn. Yer saklı diýipsiň. O sen jan körlük etjeňe begenip kuş bolup uçupýar. Ha, näme boldy? Näme ýok? Men şu ýat iştem ýok. İşten bolsa bolmasa da iyi içmeli gyýdym. Ejeň sen üçin süýjü tagamlary taýýarlapdyr. Men öz otoguma gidäýin. Bolýa, bar gidäň. Çınaryň bolşmaňa ýaranok. Gyýdyň bilen berkirak bol. Oň diýenine ýok diýmen halis başyna goýberipdir. Sen düşün. Men nepes bilen belli bir netije geldim. Şuň gün oň bilen diňe gatnaşygyny däl. Eýsem, işe ur gatnaşyklarymyzdan bile ýola goýýas.
Bu işte sen gollawuň gerek. Nepese söz ver, şoň üçin söz bolar. Eýleň bilen bol. Hawa? Ha, kaka, salamu aleyküm. Hawa, jaňa denin gatygy bolaydy. Men özüm jaňa deyin ip durdum. Hawa, gutlap bilersiň. Nepes bilen mi? Wah, nepes bilen mesele çözüleli. Ýöne şu aktyň men biňjalga diýe. Çınar men diýenmeden o kaka. Howolo. Nepes da öýden çykanyga. Şu niýetiňem toý tutjak. Menem toýa garşy däl. Hawa Nurjanam çağalygyndan tanayan gow oglun. Bolya kaka, bolya. Ertir wona ýol şaýyn tutup ýanyňa barýan. Toý ne diýip bolsa uludan tutar. Bolya kaka. Haglykda görşeli. Düşürçen üstüne ağrımları 80 kilogram ağrım derecesindeki boksçular çağırıldı. Kızıl vuruştu. Anamrat Urvan, spor sade. Gök vuruştu. Nazar Berdi, spor sade. Men aýtdym mı? Iýja galarsy. Çünkü duşu eminlik etken eminler. Düşürçüdür. Halkara dereceli emin Anamrat Kehedir. Ama kömek eden eminler, raptal eminler. Şu yerde oturuyor. Halkara dereceli emin İşanuri Niyal. Halkara dereceli emin Mahmutcan Şaripov. Milli dereceli eminler Batır Orad. Milli dereceli emin Kerdar Şekil. Stop! Onu men arkaýyn. Sülli gardy ödýän. Hemi ýüdüň açyp urşýaň, men sana ýüdüň goro diýip aýtdymy? Hürmetmäge golukma düşünüklümi şu içine dilibe. Ber kirak dur. Bağışlasınlar. Men sizin ýanyňda nazar ýeberdi. O siz görmezdi. Goýulmaňa çykylgada garaşaýsyn bolýarmy? Onda men arkaýyn ulajak dokman barym. Bolýar. Bolýar da. Bor. Büyük kuşlar, Nazar Berdi, spor sade derecesi var. O şunun için 50 duşu geçirdi. O duşun yeni şalanmanı başardı. Onu təlim edən təlimçilər Türkmenistan Atalan Türkmenleştiricisi Bayram Burkazov, Çelen Türkmenistan Atalan Türkmenleştiricisi Valeri Lalayev. Stop! Bu şey. Şunun oyu görmüşler akıllı. Böyle şey bana. Duşta wagtynyň dol artmaşlygy bilen Nazar Berdi ýeni şalanýar. Şeýlerik dol ýarşlaryň final tapyryna çykşetmäge hukuk gazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzirge jerim bolýan. Bolýar. Ünsörün ikinji yarım final duşugy. Gyzyl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şuň üçin 60 duş geçirdi, 58 duşda ýeňi şalandy. Ol halkara dereceli spordy sady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan Atalan Türkmenleştiricisi Gurban Teherdi. Onun garşydaşy büyük vuruşda. Ama çykşetmäge hukuk gazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzirge jerim bolýan. Bolýar. Ünsörün ikinji yarım final duşugy. Gyzyl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şuň üçin 60 duş geçirdi, 58 duşda ýeňi şalandy. Ol halkara dereceli spordy sady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan Atalan Türkmenleştiricisi Gurban Teherdi.
Onun karşıdaşı büyük vuruştu. Aman tehedir. O şunu için elbette duş geçirip Yürü baliğin görülü. Yeniş alanı. Onun spor saatinin derecesi var. Ona təlim veren təlimçi Viktor Maslov. Çocuk başlanma. Bu duşuva eminlik etti. Düşökçöde halkara dereceli emin nişanlı meretmeye atıp. Onu kömek eden eminler. Halkara dereceli emin. Handan gördün mü ediversini? Halkara dereceli emin anlamrat tehedir. Şeyle milli dereceli eminler Batır. Oradır. Vur! Yerekella! 6, 7, 7, boks! Bu tutuşta Baylı Urbanov yeniş kazanıyor. Şeyler tol final tutuşunu geçirmeye hukuk kazandı. Men sen gelmedin kaňydy korktum. Men sen ýarşy atnaşýanyňy bilmeýänlerimni. Doğrym aýtsam, sen gowy çykyş etdiň. Sağ ol. Men agamam şu ýaşda çykyş etýä. Sen oň bilen duşmaň mümkin. Görüşdi. Ataňam siremi diýipdirler. Yeňip bilseň, yeň ony. Eger men agaň yeňsem, sen menden ýüze urmersiňmi? Men seni ýitirmenmi? Sınar. Yarış, yeňijiň saýlamak üçin geçirilýär. Eger başarsa, yeň ony. Sınar. Sen ýeke razy diýen sözüň üçin men durmuşyň ähli synygyna taýyn inanmaňa. Eger men sagawçylygy bersem, sen garşy bolmarsyňa. Ha, Sınar? Yer sen näme diýersiň? Meni sana bermediler. Onu kaçaly. Kaçmaly. Men gorkkan. Golayna barma. Git şu yerden. Git diýenmen sana. Sen biziň işimize goşulma. Eşdiýämi? Goşulma. Goşulma diýen. Sen yarış görjek bahana söyle gelip gidin duşup kurap bizi maskarlayamın. Sen kim ol? Seni orta. Ali! Ne ma ayrıl? Ayrılayım ağam. Çekeni! Diýenmen ha! Seni. Baradın dursa. Sen kim bolsun o ýaşy? Ay ağam sen oň bilen uğraşıp durdun. Oň çınar bilen duşmaň gözümizle gördük. Men häzir şonu Dikkat diýen ol men sana. Bar çykyňa. Ey, sen mara. Men özüm düşünşür.
Kim morsun o sen? Ha, yaxşı. Nazar. Sen sorýara şaltyrak bol. Yarşyň mawsy bar. İşiň bilen bolar. Oglanlar sana zat diýmez. Nuri, hani kalkan mı girdi? Size sergide garaşya. Ha, yadıma düştü, o maňa aýdypdy. Ýör gidelim. Oğlum sen bana ay day, bolay sevme day. Beni sana şaşırıp kal. Benim arzu hıyarım sen. Tuvaleme nefretcan. Davaranı uludan tutupsun. Hanımlar bu cenatlar. Bizim şu keregen katnaşıp, bizim şahatlığımızı den paylaşanlığı da kampaniyamızın adının öz minnetdarlığımızı bildirýär. Siz şu gün BMW avtoloğunun iň soňky görünüşi bilen tanış bolarsyňlar. Bu dünýä belli avtologlar özleriniň ýokary tiýizligi, üýtgeşik göze ýakymlyk göderdi bilen. Ha, bolýa, gidiver. Gidiver. Bolýa, tawa. Bosan gelnimi bilen Çınarjan alyp gelemesen gowy boldy. Çınarjana soğuga desçekdim. Bolýa. Hani öz halaň saýla. Menmi? Yer bolýala. Şon nähil bolýar? Bilmedim de. Ulan birini alıp beýlekisini koyar ýaly. Bir-birini odan. Onu ikisini al. Toydan soň Çınarjan bilen Nuriň soğugatlary üýtgeşik bar. Vah, ne petsan. Esasy da çağlarymyz wagtly bolsa bolýa. Owa dinleýän. Sen bärde ol. Owa aýdyber. Men barmagym hökmanmy? Men aýtdym ha ýükü alyberin diýip. Ha? Bolýa habarlaşar. Hova gelsin. Koy vereyim. Gel. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Sizin aýdýanyň naşy gerçek ýit bolmaly. Owa. Gel geç. Hutşu. Gerçek goçy. O men ähli arzuwlarymy puja çykarmak isleýär. Men bu ýigdi tanamak. Bu ýigit bilen bagly ilteşen ýerim ýok. Meniň durmuş ýagdaýy bilenim gyzyklanamak. Goý okosyn, ýarşyny dowam etdirsin, olaň öz işi. Ýöne men gyýdymy gününi goýsun. Dogry, men düşünýän. Bizem ýaş bolup görpdik. Ýaşlykdyr. Ýöne şu pursatdan başlap sen men gyýdymy unutmaly bolsaň. Düşündiňmi? Sen alad etme. O sana düşünendir. Bir yerde düşünme de azat ýok ahry. Düşünse has gowy. Ýöne şuruna gaýdyp gelmese gowy boljak. Mene aýtjagym aýtdym. Bolýa. Inni galan işim maňa goýay. Bolýa salykda görşel. Mene sen özüň gowy tanamsaň, gön ýanyňa geläýdim. Düşünýän. Salykda görşeli. Binjalgam etdim. Bagşlarsın da. Delil ýok. An pelwan, olay otur.
Gaty kyn ýagdaýa düşüpsiň. Näme durdun? Çekinme otur ber. Sen bu ýerde maňa bir zady gönüle de aýt. Goşmuranyň gydyny özgünne goýjakmy ýa? Ha, näme edin men? Meni bagışlaň Ilyas Durdyýç. Gynansak da men onu başarman. Sebäbi men o gyzy söýýän. Kakasynyň garşy bolanyna garamazdan men o gyzy öýlenmek isleýän. Wallahi, şunlaňdan. Otur. Dik durma. Al çaýjagy iç. Bu ýagdaýda mene sana näme diýjegimi bilemok. Barda öz bagtyny tapýanmyň? Menne başgalaş goýmadyň. Eger de sen hakykatdanam Goşmuranyň gyzyny halap bagtly boljagyny gözüň etse, seni biri-biriňden aýra salmaga hiç kim hak ýokdur. Kerazap bolursun da. Sen men talibim. Goşmurat bilen aramızda gow gatnaşyň bardygyna garamazdan sen aladan etmek men borjum. O mesele arada Goşmurat bilen gürleşmem bilerdim. Ýani ol netije bermez. Men ol adama gaty belet. Yer bolya. Barda okuň bilen bol. Aladaňyz üçin sag bolun Ilyas Durdyýç. Oruňlar öz aramyzda galdyn bolam. Aýdyşyňy ýaly ederin. Andur. Şuňky ýarşdy. Ýeňiş gadanjaň anamgamy o? Hökman ýeňiş gadanar Ilyas Durdyýç. Bolya, gaýrat et. Sag bolun. Yarım final buluşlar devam eder. 75 kilogramların derecesine boksçu düşükçe çağırıyor. Kızıl buluştu. Ballı. Oluşun içinde 47 buluş geçirdi. 46 buluştu. Senden beýle arkaýyn. Wagt bol ahry. Onun karşıdaşı Sana näme boldy? Bahatır Recep. Oluşun içinde 47 buluş geçirdi. Men garşdaşym Çynaryň kakasynyň dogany. Men oňa bilen uruşasym ýerana. Sen näme diýerledinmi? Edýän urun näme? Sana kim bolana näme? Bu ýar şahry. Esasy maksadyň diňe ýeňiş galanmaly. Hani özüňe gel. Men sana yarış vakti Nadar'ın yanına barmadık neçede gaýtdym. Bar işin bilen bol. Görme şu ýerde. Nadar ne il ýagdaýla? Işinlerde. Ne il yarışa taýarmy? Taýar. Diňe ýeňiş galanmaly. Düşündiňmi? Düşünme. Ýör. Kızıl buluştu. Aile Urvana. Onun karşıdaşı Amerik buluştu. Nadar Ortaöylü. Final buluşu. Buluşuna eminlik etke halkara dereceliğini Nur Muhammed Kodbey. Oğlum, görüşüm.
Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Men onu yeňdim. Sana hükmanmıdı şonu yeňmek? İnnol adam hiç açan bana kıyıdını vermez. Hiç açan kıyıdını vermez. Ötiyelli akmak. Sana gereğim şodu. Ben sana ne? Al, al, ne? Al, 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 al. Sana gereğim şodu. Senin çınar görüp billersin. Onu sana görkönmenler. Sana gereğim sol. Al, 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 al. Sana gereğim sol. Gereğim sol. Geri yaşı. İyilik midir? Görsen nerede ekenin? Oğulları aytmadık bolsa, sen tapar alanda. Sen bolşuna bir daha hayran al. Siz şol öde bolayın. Yeri pelvan, näme aydarsın? Yarışıp soransoň, ýitirim bolaýdyňmy? O ýerde sen bilen duşşy adamlar bardy. Habar beriş teriştelerine öz ýeňişiň marada gurrun bermeliň. Sen bolşuňy mene düşünmedim. Diňe menem däl. Hiç kim düşünmedi. Ýeşene ýaşyň maksady araňyzdan ustatlary saýlap almakdy. Şoň üçin ýaşy uludanam guramady. Ýetaty ýaşlar indi öňümizde. Hem moda şu wagtdan öz ýüzüň görýäň. Ýeri. Ene ýakda unutdum. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Krimseten. Diňe öz aladan bilen galmak isledim. Men öz aladan bilen galmak islemedim. Näme? Aladan bilen galmak islemedim? Hiç açam. Öz şahsy bähbediň üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana ananmam. Sen ýeňiş gadamlaryň üçin elimde baryn etdim. Ýakly şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek ýekelikde hasra çekip gördüm. Muň sebebi näme? Düşündirdimmi? Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümiň alada sülen boldum. Bu ýene hem öňümizde. Sen moda şu wagtdan öz ýüzüň görýäň. Ýeri. Ene ýakda unutdum. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Krimseten. Diňe öz aladan bilen galmak isledim. Men öz aladan bilen galmak islemedim. Näme? Aladan bilen galmak islemedim?
Hiç açam. Öz şahsı bähbedin üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş kazanmagyň üçin elimde baryn etdim. Ýaky şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek yekelikde hasrat çekip gördüm. Muň sebebi ne? Düşündür dama. Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendin öz söýgümiň aladasy bilen boldum. Bu ýene hemmeleri äşkar bolupdyr. Yer meni başga çykargylamy diýsene. En maňa düşünýärmi, men ýan gaýdandan ýagymdan çykaraýma, ondan hüjüme geçende hereket et, köpek hereket et. Ha öýle. Hani görüşüm. Ýöne men uruşdum. Dogry. Sen uruşdun. Ondan men näl? Hemmelerim gördü. Emma sen karşıdaşyňy ýeňmek islemedin. Näme ýalanmy? Şoň üçin sen bolşuň biziň hemmemizi oýlandyrýar. Biz ikimiz düşünüşmeli, tan ogul. Men öz söýgümi goramak isledim. Şunlaryň kakatyny bilen söýgümi de öz radiyalaryny bermejegine men dolu göz ýetirýärdim. Ýa-da şekilleýän men sana ýa-da ýöne özüň urdurup durdun, näme özüň urdurýan, ýa-da şekil ýa-da. Emma maňa garamazdan bas ýarşda ýeňilmeli diýen düşünje meni gytyp goýup barýardy. Şunlaryň kakatyny öz hormatymy bildirmek isledim. Ýöne bir tarapdan bu pikirlerimin ýalňyşdygyny da düşünýärdim. Onu men olaryň garaýşlaryndan da duýýardım. Durma bir ýerde. Sen maňa onu ýeňdim diýersiň. Diňe ýeňiş bilen kanaгатлanyp bolýan bolsa-da. Men sen ýeňişiňi tötäleýin hazap edýän. Ýer bolýa. Men sana ýeňip durmaýyn. Ýer neçe bolsa sen ýeňdim. Ýöne bir zady bek belli. Yarış. Diňe. Ýeňiş üçin gurnalýar. Şoňa düşün. Sen geleceğin öňünde özüňe ikilik etme.
Görüşdi. Ataň hylama diýipdirler. Men sen ýagdaýyny düşünýän. Ýöne bir ýerde ejildik etmäge hiç ilfeýak göremok. Şaýdallam hakda oýlan, pikirlen. Gerek bolsa men ýanyma bar, maslahatlaşaly. Sag bolun Ilyas Surdiýewiç. Bolýa, sağlykda görüşelik. Çınar, men seni söýýän. Edýäniň näme özüň urdurýar? Endinle. Men ähli erkim durkum. Diňe sen bilen maňdy. Barda yeň onu yeň. Berekella men senden rady. Ýanky bolsun taklyda kerek edip. Hüjüm et. Sen hökman onu yeňersiň. Seňniň ykbalyň. Barda yeň onu. Ýaşaýyşynyň göz başy. Sensiz bu dünýä maňa juda dar görünýär. Sen maňa aýdan, eger agam başlasaň ýeňdiň sözleriň bu ýarşyň adalatly çözülmegini getirdi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bizim ovamızda bir çınar var. O çınarı biz aşıklar çınarı diýär. Her bir aşık bolan durmuş gurmazdan ozal hökman şu çınarın ýanyna baryp ýagşydan ýagşy arzu dilek edýärler. Menem dilek edipdim. Bu durmuşun sığınaklarının neyse Qakamın ıqbalı menni qaytalan ya. Oň süýgi zerarly düşen ýagdaýyny menni has gowy düşünýän. Şu ýerde men bir zady anyk göz ýetirýän. Maksat öz süýgini ýitirmeler. Her hal nähili ýagdaýa düşeňdi, ondan başa çykmagy basarmaly. Maňa nide ýol ýok. Hereket etmeli. Ýoksa giç bolar. Narkes, ana ağlaman koysun. Yer şu tayda ağlar ya ne mutlu. Narkes,
Ana ağlaman koydun. Yer şutayda ağlar ya ne mutlu. Bizim durmuşumuz hiç vaktim olmadı. Beydi mi Nartes, beydi mi? Şunu emi diyen sana. Sen bana bostan yadımdan çıkardım deyip suratınam kitapların arasında saklayamam. Yer saklamdı ne? Men sana ikilik edem o. Sen beni süymeyeni kenin. Nartes. Men bilen yaşayanım oradan. Seni bostan hapta pikir edeceğim. Ana ağlaman koydun o Nartes. Bedir. Sen neyim çimle yan? Bostanın başka kişinin ayalı. Sen onu yattan çıkarmalı. Yine vakit gelir yattan çıkarır. Hani koşar? O vakit gelir. O vakit kaçan gelmeli. Bilem ok. Yönü sen men katsama. Allah yırtış suratı. Yok, men onu başarmam. Başarman? Onu ödüm. Dur, saklan. Sen ne diyenin ne emin Nartes? Sen bu suratı ne edeydin? Menini sen bilen yaşap bilmem. Nartes. Han dur ayak çek, men sana beni düşünüreyim Nartes. Dur sana Nartes. Dur men sana beni düşünüreyim. Nartes. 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 Han kapıyı açsana. Bolşun neydi? Beyli kahır eder ya. Ne olup dur? Han kapıyı aç düşünceli. Nartes. Nazarcan. Gel oğlum. Gel hani. Kovum yağdaylam. Okuldan geldim. Sen bizim borçumuzu kendi orunu sürüp durma. Öyle. Gel. Onluydu görse, sağ ol, Yepes. sağlıklı görse. Bol ya. Neyli? Şükür. Sağman geldin mi? Gelendir. İyilik midir? İyilik Sol ya. gidişin olulu. Bize düğünden beri sol karışıp oturuşumuz. Araşılmadık ya da yüze çıktı. Yerine çözmeli oldu. Son için uçmalı vaktimi yütkütmeli oldum. Ha şeyle mi? Yer olsun meseleni çözebildin mi? Ha ola, çözüldü. Hay bolu bile ya, 10 yalı olsa. Yor beydip durmalı. Öyle gireli. Yor. Dost. Yine men sana çay getirdim. Hani gel, bilece oturup çay içeli. Sen söýüňe men sözüm yok dost. Ýöne sen şeyde oturjak mı? Sen ejir çekşiňi inne meni arkaň seredip durup bilemok. Bolmasa maňa aç ýüregiňi. Maslahatlaşyp bir netije çykararys. Mundan gün bolmaz. Sen özüň daşyňdan marfinmaýsaň, bu gidişiňe gitseň sen özüňi ýitirersiň, düşünýänmi? Yeri näme ejir çekýän? Söýýän gyzyň bilen duşuşdyň. Duşuşdyň. Ne duşuşdyň? Sen duşuşdyň. Ýarşda da ýeňdiň. Başga näme gerek? Men Çınaryň dogany ýeňmellälim. Innon qaqaty maňa hiç hasan qyýdyny bermez. Bermese alyp gaç. Alyp gaç? Hawa alyp gaç. Bilýärmi? Çınar bilen men bu barada gürleşdim.
Yön ol netije vermedi. Sen yine bir gedek deyip gör. Belkim inneder. Bolmasa telefonunu ver. Özüm jaň edey. Yok. Sen bir jaň etme. Häzir özüm sinanşarym. Yer näme boldy? Näme edip dursun? Bol gürleşde. Bolmasa telefonu ver, men özüm gürleşim. Alo, Çınar. Salam. Howum men, Nazar. Çınar, sen göretmeli. Men sensiz yaşap bilemok. Senden haş etjem, maňa enne jaň etme. Saňa men derarlydy ýan ýetermi gaýdyp görkem. Sen näme, ağlaýam? Men mi? Kowa, ağlaýar. Çınar, biz ökman görüşmeli. Yok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, koyma telefonu. Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli. Çınar, men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym eşitýänmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurna or. Sen indi meni görüp bilmersin. Ertelik maşgalamyz bolup Türkmen maşa urýas. Ertelik diýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýänçäňiz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Polya. Hoş. Çınar kim bile urlaşdın? Senden kim bile urlaşdın diýip soraýan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň geleceği barada menim köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islendik günjegine gidip olar goý din jaltyrlar. Bizde mümkinçilik var ha. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýar. Sana son kuatlar bir zada bolýar gaýdy. Bir yerlere gezmäne gider, ha? Ejengden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, Nefes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahanasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni öýdüm bilen alyp gitjäm gatşynam. Men näme diň jalatym gelýän näler öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla. Altı ulaq sakla. Deňede bir sýyllalla. Oňam bir gurrunmy barmy? Seýinlemeli bolsa seýinläýär. Ýoksa da beýliğine mi ýörülmi? Ýok, deňme. Goýýas. Görnä hili gözellik. Suw üçin çyksak, näýe gorkanalar? Wagt suwa düşüp bilsek gowy. Ýöne bizim wagtymyz ýok. Çınaryň haýty çor bilen geljegi belli däle. Dogry. Gidelim. Oda soň düşürse, düşmanyň arasynda okla.
Şolsa da wagtyna geldik. Serek kafan öden geläýdir. Alat etmediysem öýüdi geläýdir. Her zaman Şolsa da wagtyna geldik. Serek kafan öden geläýdir. Alat etmediysem öýüdi geläýdir. Her sapar şey diýär. Bağlılık veriyor. Gelin bakalım. Adara varmalar ki. Adara bu. Aydiyanın diye. Aman elim ala. Kum yağdıydı. Aman diye. Aktığına getirdim. Gel asıdan Mary. Oglanlar çynara geldi. Ýönüň ýanyna adamken Yerini nämetse gowwarka. Hiretmeli, hetip etmeli, men çınar bilen gürleşmeli. Aydiýanyň dogurly. Ýöne nädip görmeli. Yeri. Näme dymdyňyz? Eýde otursaga iş. Ana olara uğradı. Nädýäs? Altı olan ýerinden galma. Tuvaleme. İki ayaklı iki unne değilenme. Sen men gözümün alnına ulolluğuna bağlan. Han oturan şu yerde yine bu soğuk oldu hemen alnın altın açık olsun. Bağıtlı ol bağlan. Hani menen seni kutlayayım. Bağıtın olsun gaydım. Bağıtlı olsunlar. Bostan çağlar bağıtlı olsunlar. Sağ olun. Çınarcan. Bu näme bollugy içi? Bu näme bollugy diýen? Gaýdam. Taňa näme boldy? Men hiç taýda düşünüp bilemem. Bu näme bollugy içi? Seniň edýäniň näme? Asıl siz bärdimidiňiz? Hemme işler uğruna. Men üçin şuň iň bagtly gün. Gutlama mihman mar gelipdir. O odanam geläpdirler. Boşuna da siz soraýalar. Bolýa barýan. Bossan. Sene maşak düş, mihmanlaryň ýanyna baraly. Eglenmegin Bossan. Häzir barýan.
Bostancan, şu ölümü kutu boluptınız. Odanım haberlik Çınarcan Nurcan'a vereceğinden. Toy tehedini bellerini eşitip oğladan göl zümüşük kaydı verilmez. Koçmaran, çağının ağını vakti açıp bolpun. Sağ oğlum. Öyle mi? Sağ oğlum. Bir gelmesi hani ağamı gördün oklu ho. Vay, ağam uğurdun mu? Ha. Şu men toy alıp kaytmacak ol perda dedenler. Göre onu. Ben ağamı gelnecemsin geleyim oğlum. Gelsen ben sen yüzün görmerini üptüm. Ben bir radaydan ağam yuvaşanlarım bildin mi? Osman'a da siz soruyorlar. Nazar, gelin mi? Bolya, düşündüm. Düşündüm. Sana karışıyım. Bolya. Bolsa da adamlar adaş döýdiýän. Wagtama bir çene varandyrla. Onna şeydeliň men häzir begli bilen o ýerni görüp gaýdýan. Alty sen bolsa bir de şu ýerde garaşarsyň bolýarmy? Bolýa işiňiz uğruna bolsun. Gideli. Sen nire? Yuvaş ol. Men Çınar görýän. Sen görýänmi? Owa, menem görýän. Sen bärde galardın. Hamdur, näme etjek bolýan, düşündir. Men Çınar görjek bolmaly. Ferhat bol. Çınarcan bağlam. Eçetinin etiyanigin näme? Baklatılacak zat dele. Menden hiç de soraman. Mevik barmı çödüyenin? Senin elinden canım kuşur. Yok, ben size düşünüp bilem o. Gelýärler öýden. Görün garşalady. Hoş geldiňiz. Gelýärmi sagama? Thank you very much. Orgunmasyňyz? Gelin, geçin. Geçin. Hoş geldiňiz. Geçin. Bu görýän sport toplumyňyzda
Yaşlarımız için ähli şertler var. Dünya standartına gavat gelir. Şunu häzir öz gözüňiz bilen hem görürsüňiz. Bu toplumda sportun türlü görünüşleri boyunca türgölleşip geçilýär. Boks var, erkir görüş, judo, beýle görünüşler var, suwda edilmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ile bu yerde boks geçerler. Var, suwda edilmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ile bu yerde boks geçerler. Salamu aleykum. Salam. Salam. Salamu aleykum. Turdu Salih başkunarmen. Salam. Başkunarmenin ornunmatary geldi. Siz meni bağışlaň, men häzir gelýän. Gelin hani. Gözüňiz aýdyn. Bizim talibimiz dünya yarışına atışmağa çağırıyorlar. Gel görüyorsun. Kimi? Nadarı mı? Daha kim oldun? Salam oğullar. Salam. Yeri tayarlık ne eyle? Oğul yaktırdı. Tuğuleme. Şeydin. Murat, sen onun oğulları saklama. Oy turgulleş geçiverdi. Bol ya. Analın devam ettir verin. Hani men gerçeğim? Sidem durman. Bağışlan, Nadar menden urusa soradı. Anlatlanın. Hemen. Ne elin şeyler tut. Denem urguları geçirver. Oğluk manul. Ondan denem ona ruhsat verdin. Menden ruhsatsız talibi. Okularının boşatmaň diýip näçe tapar aýtmaly ol. Okey. Dinle meni. Maňa sen hiç il düşünürsiň gerek kel, eşitýärmi? Sen maňa şoýudy ýertiriň ödünni garşymda turdurdun. O daşaryrda ýaşa gitmeli ol. Düşünýärmi? Beýle kurtulmadan bolup duranaga. Talibi okudyny goýberanyň üçin bolsa, jogap bermeli bar. İlyas Turdiç, men onu hut şunyň ödüne tapar. Men mihmanlymma. Ýigrägidin bolsa tapyň, düşündiňmi? Ýigrägidime düşüp gelýän galyň. Ýeşiň bilen bolun. Ýörüň, başga ýerlerime görkedeýin. Let's have a look. Ayırmın eline kıdatları. Ayır. Hani den gel. Nadar nirede? Sen onun yüreğini bilýän mi? Bizden hiç takilleme. Salam kaka. Erterin hayırlı olsun dedim. Geç otur. Näme kaygılı görünýäňle? Otur. Häzir daýyň Hadaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdir. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam sirlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu ýerde galar. Bir hili özüme ýeretdiýen. Dogrymy aýtsam, men bir ýere diň almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmaň üçin geldim gyzym.
Daýymyň köýne gemisini gedelençe desim gelen. Doğru aýdýan gyýdym. O gämi köni. Ýöne islesen daýyň täzesine alyp biler. O gämi daýyň geçmişini ýatlady. Sen bu zatlara soň düşünürsiň gyýdym. Kaka, Nura durmuşa çykasym gelen. Sen näme? Meni ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn gyýdym. Bilseň, Nuri kiňiz henir çağa kaňyz. Senin bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şownam gelip ýetdi. Kakacan, ýöne men Nuryny söýenmokda. Gyýdyň diýän neşitdiňmi? O nämen söýgüsi? Gyýdyň akly çarşyp ýöreýdi. Dinle gyýdym. Daýyň özüniň ýeke dikraryny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Biziň tohumymyzdy henideçen ýa-da adama gyýd berip, ýa-da ýatdan gyýd alan ýerimiz ýokdur. Aha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň ýeki aýdan sözüne razylyk berdim. Ananmasaň bara taňgy sora. Ena taň sözü çağlar üçin mukaddes bolmalydyr. Men aýtjagym aýtdym. Barsamdan aşak düşün. Kakam denilen olaycan var. Sizin bana doğru düşünmenizi isleyen, men sizden haýyş edýän, men Nuryny söýemok, men asla durmuşa çykasym gelen ok, sen näme üçin meni zor edýäňiz, näme üçin? Yok, men ufalmy näme üçin edýäňiz, çeçedýäňiz ýa. Yok, men oğlany asla söýemok düşünýäňizmi? Men men onu ýürüýär. Men onun ýanyna barasym gelemek üçin. Eger meni Nura durmuşa çykarsa, men hiç açanyň bagtly bolup bilmeýän edýän. Aytsam sizlere ya kadalçı diyere birilere. Adımı aytsam sizlere ya kadalçı diyere birilere. Uzunluk can sağlığa arzuva edyene bağlamı. Arzuva edyene bağlamı.
Qarşılanın üçün sağ ol. Yer ondan oğullardan habar alabildin mi? Men sana can etip ýagdaý aýtdyma. Şu wagda çelli olar gördüm bildim diýene ýok. Yok, oğullar şu ýerde. Şu ýerde o hökmen tapar. Tapmaly, wagtymyz gaty çäkli. Wagt men olan ulug belgilerini bilemokda. Ýoksa olar tapwa bordular. Hani ikimiz bir zady anyklar. Eger olaň minip gaýdan ulowuny bileýemizde sen tapylaýan bolsa, onda olar tapmak bile kyn näşe dämi? Şu sagat näçe? Eger olaň minip gaýdan ulowuny bileýemizde sen tapylaýan bolsa, onda olar tapmak bile kyn näşe dämi? Şu sagat näçe? Şuňar görmän. Men häzir derre oglanlara jaň edýän, olaň ulow belgilerini bilip berýän. Geç. Ýok, siz meni. Ýörüň onna gidelim. Bahar gaýdan datlaryna şu wagda mülkim tüpýä. Siz onu bir eşden bolsadyňyz. Wah onu ýa-ni. Alyan. Gaýtmalym. Anma gowy Gülüp içmedi gırardy. Ýylgyryň. Görmedinmi? Ene şeýle, howa şeýle. An men gelmegim nerede? Ola hil berde kene. Düşürme meni. Ben diye koy. Yeri, yennem molla. Sen näme maňa gelinligim diýen? Men sen gelinligini däl düşünýärmişim. Düşünemok. Toy tegedim diýen bellenne. Men radylygym bolman, toy bolmaz. Men hiç wagt sen gelinligim bolman bilgin. Bizim ıkbalımız, çağılığımızdan çözüler. Inni bizi hiç kim bir-birimizden aýyra bilmez. O sen diýeniň hiç wagtym bolmaz, tamam bile. Görýän welin eýlene ediler öýdi. Siz bu ýerde galyň. Men özüm bir alasyny taparym. İstesem menem sen bilen gidey. Ýok, siz bu ýerde bolun. Altı bilen bellenlen ýerde garaşyň. Men özüm gelerim. Gideli. Yerini sen şeydi pemmelerden öýkölýär bolupdurjakmy? Daş töwereňe teret. Nähili göderlik? Biz iki çäk, deňiziň orta arasynda, gämiňem edil öňünde. Titanic filmini näkýäl, ha? Aşyklar ýaly falýat, ha? Sana. Oy, sen bolsun nähili, çek elini. Men öz gelinligimi uzakladym. Men sen gelinliň der. Näme? Bolmasam bugün erte bolardyň da. Men gakarlyjam. Yeri kilçermeň betetsene. Edenim molya dip inni gödöklü edýäňmi şeýlemi? Men taňa gaty beletdirim. Sana näçe tapar aýtmaly? Maňa adar berme, goý meni öz günüme goý. Men seni günüňe goýman. Goýarsyň. Sen men ejir çekmek misleýärmi? Yer bolýa. Men bu zatlara çydar. Ýöne şeýle bir gün geler şonda diňe men isleýişimçe bolar. Şu wagt ketýän oýunňa ökünmeli bolsun. Mun sana söz berýär. Bileningden galma, çek elini. Aýyr elini diýen. Borşuň nähili? Men seni çekmem. Çekersin. Maskara. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Näme hyzmat? Maňa siziň kömegiňiz gerekdi. Aýdy ber. Bir gaýrat ediňde meni boş bolsaňyz görünýän kenary äkidip getirip bilmerdiňizmi? Bolýa. Bol kömekleş. Hakyny gaçmardyňa. Hakynyň gurruňy bolmaz. Bol min. Salam. Salam. Bagşlan ol men siziň oglanlygyňyz bar ada. Näme oğullar tapyldy? Görünler bar. Gaty gowy berek elde. Gidemen şeýle bir degenlerdiňiz. Murat. Murat. Çaltyrak bol oğullardan habar var. Oğlanlar tapyldymy? Öýde tapylan ýaly göreller var. Men häzir barýan. Ulug çykalga getirin. Birem häzir aşak düşýär. Murat. Murat, bir aşakda garaşýar sana. Ine vardım. Sen maňa garaş. Owa? Näme boldy? Çınar? Düşünmedim. O näil gaçdy?
Kim bilen? Men bağışlan Osmurat ağa. Barda godaç bir masalın içine olup geçti. Mene näme düşünüp yetişmedim. Gämi kenara gelenden kıyılığın bir kayıklı oğlumdan kaçıp gitti. Hova, oğlanları uğrattık. Uğrattık, men bağışlan Osmurat ağa. Ay pankelle ditani. Tapın oğuydu. Osmurat näme boldy? Bolya biz hazır baryaz. Oğuyda yine bir hokka çıkardı bize. Sır. Dur! Aslan! Dur diyen ben sana! Dur! Aslan! Bağrımın kaçıp kudurum ben dur diyen! Yine var ya dur! Aslan diyen ben sana! Aslan! Gel Dur diyen! Tutturma! Dur! Saklan diyen! Nazar! Gitme! Gitme! Buyurun gitme! Nazar gitme! Buyurun onu! Hanım desedim! Ayşegül gitme! Boşuna neydi? Dağın gözüme görünen! Şuna! Erkek! Benimle seninle başa savurursan! Hın! Bilmedim. İşim bitti baradım. Sana yok mu son bilmem. Ne ettin aymanı? Baramda düşündürürüm. Öldüm sana can ederim. Nazar geliyor. Bolun gidelim. Sen miydin beni maskar etti? İyiyle çıkar etmedi. Bağrını sen oynadın aka. Çok idini seyrettik ben sana ne çığlık açtım? Betet. Oğun näme? Utunun ok mu? Ne maskara olup dursun? Aho kaka. Bıgı çağa dele. Nepesin önüne o meni yüzü garetti. İnne oğuydun başka tüyüksün batım ulil bilye. Maskar etti. İnne oğuydu öğüt ellerimle bok öldüreymesem karar tapman. Andor. Kaydiydin ha. Ben beni yeldirgen yer olup gördüm. Entek üç köşk bir bulanat yok ha. Nepet öd adamımız. Onu şuun tanımalı elbet. Ol sen kıydın öd oğlundan kim göranak. Yöne yağıştan kurşumada olanak. Yeniydim çöreğimiz bütünek edil üstünden bana ayıpsın. Toya gelen oğlanlarım kıydı kaç deyip urşup durlar. Aklına tılacak kat del. Hani sen aratın beni yanıma çağır. Oğulen ödüm bir gülüş göreyim. Çınar! Düş aşağı! Düş! Atan röşek diye. Hani gel kıydın beni yanıma. Neme dursun geç söyle. Yanırağıma öyley. Vay bo. Sene görüyorsun lan atan kahargalarını da mı ziyade ettin? Atacan, sen Nuri'nin tanandı. Onu tamamen Allah geliyor. O elbet adam. Ben onu halam. Ben sen Nuri'nin halı yanını biliyen. Eğer halayan boldun atan oyundan kaç gidecek olmadı. Şeyle değil mi kıydım? Atacan, men onu elbet niyet bilen etmedim. Dinle kıydım. Kakın bayır beni daimin kıydın öyürdü.
Men onu tanımayadım, men onu görmeyendim. Onun yüzünü toydan son görüp kaldım. Emma men sonunda da atamın sözünden çıkmadım. Nurini halam mokta. O varada köp oylanyan. Üyedisliğime karşı gidip yaşayabilmene atacağım. Hani ağlaman oyda köşeşek bolgaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat olmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kayıdı durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Bir sen bağıtlı olmanı isteyez bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adam emilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz isteğimize göre durmuş kurmandık. Gidip yaşayabilmene atacağım. Hani ağlaman oyda köşeşek bolgaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat olmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kayıdı durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Bir sen bağıtlı olmanı isteyez bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adam emilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz isteğimize göre durmuş kurmandık. Eğer de sen maşgala namızı, bilin ağrayımız hatta fikirdiyen boldun. Bilin diyelim edip durmuşa çık bağlam. Hiç açan men daimin oğluna durmuşa çıkman. Hiç açan. Kaka, sen canını yakıp bana gep düşünürecek bolyan. Bu gepe düşünecek çağa menden oğa. Kanı beyfet. Beylip kıyırıp durma. Bolsun ne? Sınazdan bir de düşünür. Başka hiç il gep kurun bolup bilmez. Eşittin mi? Toy tehedi bellenni. Men sözüm söz olur. Men ölsemem Nura durmuşa çıkman. Lalet! Koçmurat. Bolsun ne heyli? Bossan. Yığına gıydını. Olmadı men öz hareketleme cevap verip bilmen. Häzirin özünde de toya tayarlık görün. Özüm şu gıydın taşını yayıp veren görmeyin. Bizar olmuşsun taşından. Men elimi koyur. Endi sen men geçen diyen. Sen ne için yakıcı dedi başlık bilmedim. Hayır, çık elini. Çınarcan değil. Hayır. Çınarcan. Neden başıma kayıpım geliyor? Bütün ömrümü korkup yedin çıkarman yaşıyor. Ben seni göredim geliyor. Seninle geçimden. Ecemcan. Ececan. Sana ne oluyor? Karşı ediyor. Ağlama sana. Yürüme yılmından odol. Ne emeci? Ne oldu? Ece. Men sen yalı yalınaydı kalıptı. Ne edeceğim bilmeyen bağrımı yere verip ağlanır. Sonra men zarımı işten tapılmadı. Nadıma yetişen olmadı. Ececan. Canıcım başla beni. Ayşe diyen başla beni. Metin gönlüme de yetmeyinmedi. Canıcım başla beni. Kerem. Sen menen sevmeyen adamıma durmuşa çıkardılar. Hiç bilen sever yarımdan ayırdılar. Sonra verip yalgıyıp öz hasretim bilen yaşayanıydım. Kakın adı. Varım yoğum var. O yedalata bilen yaşayan.
Bu dünyada iki tek dayancım sensin aydım. Dünya sen bağıtın deyip yaşayan can balam. Eğer oğlun hakikattanım süyyen olsam, bağıtım için uğraş balam. Kakını kalsa sana hiç vaktim radilik vermez. Canım. Can, mehribanım. Sen bana düşüneceğini men biliyordum. Men ıklanma sen parksız bolmajağına. Men onan yadım. Ecem can. Kuşuş balam. Canım kuşuş. Beni bağıtsı diye çıkıp yaşanını men bilmeyenlerine. Ikma seni şeyle yolda araptır Ecem can. Aşağı düş. Hayır. On ýaly bolsa öňre aýtmala keniňize. Şu wagta çellen ýerde bolduňuz. Inni ýadyňyza düşdümi? Men size düşnükli edip aýdam soň, ne gaýta-gaýta sorap dursunuz. Inni nädeýin? Ay, ber sen aýşo narhyndan. Olar bilen çekeleşip durmagy menne wagt. Bolýa diýdimi? Çınar. Vaktim var sırgaydım. Var. Şunlar? Sen nire var ya? Dur! Gitme! Aha yine kaçıp var yara. Çınar. Meni gördüler. O Sura dağı. O Sura dağı. Ne molly? O Çınar'a yine gidip var ya. Nire gidip var ya? Aşuva çıkıp var ya, ne gördüm. Ne için onu sen saklamadın? Akmak değil seni. Nerede? Getirin elini durmayın da bar Çınar'ı kaytak getirin. Yerbinem bollugy. Hani kurulundan mı? Belli var geçtin mi? Yok yetişmedim. Onun için berde kalmalı bu adam. Size doğru düşündüm. Değişli bölümlere haber verin. Birinci, men 5-nji. Bitti arasına şo çağırıyor. Şäherin demir galyp ýoluna 20-nji kilometrinde. Yol hereketiniň düzgünlerini gödöklep geçdiler.
altı saklı uluğu. Biz şöyle özümüz aşır. Gaslanmasana da. Taklamda oku, beh, neyse bir aytma sana. Takla diyen mi sana? Ne var? Kimsin aralı kaç? Ulan benim adımı saklar, kaçın! Hani o dronları kudon çıkarınca beri üretmen amaların gözden geçirin. Benim olsa olla koy. Hemen bu dronu hata varın. Birinci hatabat veriyen şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük kodonlar var. Eşleyen mi? Gelmeni talep ediyen. Hani o dronları kudon çıkarınca beri üretmen amaların gözden geçirin. Benim olsa olla koy. Hemen bu dronu hata varın. Birinci hatabat veriyen şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük kodonlar var. Eşleyen mi? Olur taklanılay. Hani men kıydım. Kıydım nerede? Urşup dronluklar telafi polisiyanın cemiyeti. Bilyedim hemen şokuydım şehitçevini. Ne çevrede ayttım ben size? Bir diyene ağa bu ağıttan, bir de koşması. Bilyedim ağır şeyle olacak ne? Sıpaydı koylayan. Sen ağlayan mı? Sınar. Men düşünýän. Sana şu at ağır diýýändir. Ýöne men seni söýýän. Söýgüýümde şu hödürmelerdir. Sen maňa anan. Men senin bilen bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe seni nibem ýaşaýan. Hanım maňa seret. Sen men gözlemde ýalanyň ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerem ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän, ağlamaň betesene. Belki men ýalňyş bir iş edendir. Şeýle bolsa bagyşla. Ýöne dymma haýyş edýän. Sınar. Hanım bir zat diýsene. Git, sen ne del? Ayt, onna näme de? Men bilmeli ahyry. Men kakama yüreğim ağrıyor. Oraya geçersen beni bağışlama. Koy ağlama. Haýyş edýän. Sen ağlasan yüreğim paralanýar. Kakam bizi bağışlar. Onanay maňa. Hanım maňa Ferit. Ağlama. Haýyş edýän. Biz bagtly bolarys. Gideli wagt boldy. Ýür. Hay bir yerden ne bileyim.
Benim son niyana uluk giyce gözlerimiz bile netice bolmasa. Bir alacın tapmalı borsa. Yön olur. Oğlundan salgı veren yere şu olmalı. Onu näme diýsene? Oğlu. Aňyraklaryndan bir göreli. Bolýarmy? Bolýar. Oğlanlar biz hökman tapmasak bolmada. Dijenel batımdan ama atar. Men pikrimçe olur uzağa gitmeliler. Onunla şeyden, şu yol bilen gidiverel, belki öňümizden çıkayar. Şeýle boldum. Bir tarapdan gelenmi gaty boldy. Oğlannyň dawasyny çözmäge kömek etdik. Ýaşlarda. Hawa. Şu käte oýlanman adetmen, gany gydmaly gedýärler Dene bolmaly. Duhany. Azyk ýoşat. Doğrudan. Ay yok, bu tarapdan gelen ýaly, howtyr. Ya men ýalňyş ýanmaýyn. Siz şu gapdalan elleýdi. Şu ýerde garaş. Al sana gerek bolsa. Asıl gözläp gören adamlarymyz därde bolsa näçek. Yeri, nazar nähili? Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Oğlum gelinligmi? Hawa. Tüweleme. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Meni bağışla. Yürüm onunla gidelim. Ana bolum. Basımrak. Yürü. Yerleştiniz mi? Uğralı. Öýüňizi gynamaň, bossan elnije. Gyýdyňyz ýat ýere gitmän rahry. Agamam ömür boýunça gaharlanyp ýör weli. Inni boljak iş boldy. Etjek alasyň näme? Ýöne goçmura dagaň sen obaň asypdyr. Gitde gyýdyňdan özüň habar tut diýmesi bolmaýar. Bu ýerde günah size däl agry. Gaçypdyr, bagtyny açypdyr. Obamyzdan töwella üçin gelen ýaşylygyň ferini almandyr. Ağamın beyt qaharlanıp görmese bolmaýar. Gowsala alasak bolmaly. Bu barada dogrymaýsam men gyýdym Çınar janyň. Öýde gamynyň oglany bilen durmuş suranyny begen menem durmadymla. Ýöne kim ol oglan? Nähili maşgalaň adamdy? Şu barada men hiç zat bilip bilemok. Ýöne bilesim gelýär. Dogrymaýsam bu barada ýa-da soragan bilip bordy. Men goçmuratdan çekinýär. Oň men bolşmaga har etmegi mümkin. Gyýdyňyz gowy ýere baryndyr, bossan elnije. Aslyny o oglanır taýdy gowy bolýar. Çynarjan erwe oglana barmaz. Men oňanan ýan. Görýän bolup o wagtda da gelýärdi goýdy. Kana ulağı sakla. Hem boldy gelneje? Bilýärmi? Sen oňa oba barda. Ilki öňden çykan adamdan aman pelwanyň öýüne ýerde diýip sorar. Onu bulawada bilmeýän ýokdur. Sen şu ýerde bolla den-denjiňi alyber. Meni ýepýadalap barjak. Ay görüňde bossan elnije. Sen onu alat etme. Öýe barda şu ýerde boluber. Men bir ýumşaglany. Soň agamdan käýinji almasam bolýar. Hiç tadyga etme, bar ber. Bolýar, men gitdim. Özüňiz gelerdiňiz.
men Çınar'ı söyyen. Men seni söyyen. Naber? Ben seni haş etken, ben mi? Yok, men seni söyyen. Barıştılar hem Orada sen beni takmarsın. Dur Çınar. Yok, dur Niye çok var ya? gel. Men oyna diyen. Dur çok gel. Dur diyen ben sana. Çınar, sen nerede? Görsen nerede kedin? Handır hani? Dur diyen ben sana. Çınar, dursana. Yok, dur çok gel. Nire var ya? Çınar, dur. Ben var seni edir tutarım. Söydüm. Hovu seni söydüm. Her bir adamım sen mukaddes adım bilen adiyad. Sen şeýle bir anjyk şeýle bir ketjal. Çünkü şoň üçin men seni söýýän. Söýýän diýsem de sen ödüňi kiýnetme ýarym. Men seni söýýän. Ananamok. Tüycü söyler bile sen beni aldı ya. Onda ben yine de kıygırarım. Men Çınar söýýän. Bayram. Yok, gözlerimin anamok. Bu sen mi? Salam bolsan. Sagaman oğlanı dolanyp geldimmi? Gözüň aýdyň. Ýangulugdan şöňü gördüm-de salamlaşaýyny gaýdy berdim. Biziň görüşmänimizde göni 20 ýyl. 11 ay. 7 gün bolanlar. Obadan çykanda mata barsak. Fiksa adam üstüne başla var. Sen meni unutmaňdyň. Bağışla meni Bayram. Menem seni unutup bilmedim. İkimizin soňky aýralyk pursatymyz hiç men hakydamdan gidener. Haçanda men durmuşa çykaranlaryna obama dolanmalygy ehd edipdim. Bolýarmyň hem. Bolsan. Özüňde inanma. Babar. Aqbal oyunudur. Maňlaýymyza ýazylandyr da. Hemişe men, sen, aýdanlan hakda. Ken pikirlenýän. Sen öňünde özümi gaty günäli saýýan. Bolsan, haýyş edýän. Muny senem islemediň meni. Ýöne näçe? Aqbal bizi gaty uzaratdy. Sağlıklı Bayram, yanındaky Bossan mıdır? Owadur da. Yanındaky durun Bossan. Owa doşmaz. Tu ölüme gözüň aýdyň. Bütün owaň adamlary toýuňyza taýýarlyk görüp. Bossanca, senim owaňa gezmäge geleýdimmi? Owadur da. Seni görenden tanadym men. Sürdäki öwüşlerden toýuňyza howat berjekdir. Toýuňyz gutly bolsun. Çağalaňyza gowanyň. Men düşünmedimle. Sen näme? Habarsızmydyň? Men oglum Nazar
Sen gıydın Çınar'ı alıp kaçıptır. Çınar. Ol nerede? Hani men gıydam? Olur Şarlok'tu. İkleden bir o yere barıp bilerdi. Hova. Men gıydamı hükman görmeli. Olur ören şadiyan, bağıtlı. Sen oları bir gördedin. Olur edil koşa umriyali, bir görmen durup bilen ol. Nazar oğlum, bir vakit kasarı urtta geçe kalkarı yarışına katlaşmağı diye. Sınarcana mı kocak diye. O yok olur, bağıtlı oldun. Çağılanmaz bağıtlı. Bak balım oyununu deysene. Bizim Çınarımızda keramet var. Doğraydı, keramet var.